Yığıma mecburi uğradılan büdjet işgärleri ýygara paýta tapman soň häkimetler täsin çykylga tapdy. Daşowda büdjet işgärleri paýta ýygymyna mecburi uğradyldy. Olar baran ýerlerine ýygara paýta tapman soň guruply hojalyklara paýlanyp berildi. 16-njy sentýabrda Daşowdyň käbir etraplarynyň büdjet işgärlerinden düzülen paýta ýygymçy toparlary Ruhy Welent hemde Türkmenbaşy etraplaryna ýerleşýän owalaryň paýta meýdanlaryna mejburi ýygyma äkidildi. Ýöne meýdanlarda paýta bolman soň gurumoçlar ýygymçylary degişli owalaryň guruply hojalyklaryna bir ay möhlet bilen paýlap berdi. Ýygymçylara hojalyklaryň öý işlerini ýerine ýetirmeklik tapşyryldy. Häkimetler ýekşenbe güni Niýazow, Ýylanly we Görogly etraplarynyň büdjet işgärlerinden ibarat ýygymçy toparlaryny Ruhy Welent etrawynyň Şasenem, Şamylk owalaryna şeýle-de Saparymrat Türkmenbaşy etrawynyň Şamahy, Magtumly, Asyr Kakabay we Aýbewir owalaryna bir aýlyk mejburi paýta ýygymyna uğratdylar diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmadyk şertine habarçymyz maglumat berdi. Onun sözlerine göre Agdalyan Daýhan birleşiklerine ontudum kärennesi yer eýeleriniň özlerine ýygmagy paýta ýok. Mejburi uğradylan ýygymçylar ýygmagy paýta tapman soň owa başlyklary hemde ýygymçy toparlaryň ýol başçylary olary owalardaky barlarak hojalyklara gapyňyzda işledersiňiz garaz bir ay saklasaňyz bolýar diýip hyzmatkär hökmüni öýlere paýlapdyrlar diýip habarçy belledi. Ýygymçylary paýta tapylanyna olaryň alınıp gidiljekdigi duýduruldy diýip ol sözüniň üstüne getirdi. Habarçynyň maglumatyna görä häkimetleri ýygyljak paýtadan has beter hususan büdjet işgärlerini mejburi paýta ýygymyna uğratmaklyk has içgini gyzyklandyrýar. Ýolbaşlaryň paýtanyň bardygy ýa-da ýokdugy bilen işleri ýok. Olardyň büdjet işgärlerini ýygyma uğratmak barada buyruk bermäni bilýärler diýip Azatlygyň region Çeşmeti gurrun verdi. Häzirki günlerde Türkmenistana paýta ýygym mögsümi dowam edýär. Halkara hukuk toparlary ýurduň paýta senagatyny mejburi zähmetden şol sanly mejburi çağa zähmetinden peýdalanylmagyny tanqid edýär. Türkmenistanyň kanunçylygy mejburi çağa zähmetini çürt kesip gadagan edýär. Hukuk goraýjylar ýurduň degişli kanunçylygynyň iş ýüzüne amal edilmeýändigini aýdýarlar. Azatlyk radiosy ýurduň paýta ýygym kampaniýasyny mejburi zähmetin ulanylýanlygy barada ýygyderli habar berip gelýär. Dün Azatlygyň ýurduň içindäki habarçysy Lewap himiýa zawodynyň işgärleriniň mejburi paýta ýygymyna gatnaşdyrylýanlygyny, öz ýerine hakyna adam tutýanlardan 20 manat möçberini para talap edilýändigini habar berdi. Şeýle-de Daşowdy vilayatynyň käbir etraplaryna 7-nji klassdan ýokary mektep okuwçylary paýta ýygymyna mejburi çekildi. Hemiki derman ýetmezçiligi sebäpli vilayatda gowuçanyň ýapraklary büdjet işgärlerine mejburi ýolduruldy. Galybertede Daşowdy resmi akkerwen dawrasyna taýýarlyk çärelerine büdjet işgärleri bir hepdelep mejburi çekildi. Yurtdan mejburi zähmet barada habarlaryň gelip gowuşýan wagty paýta kampaniýasy atly halkara koalisiýa Freedom United atly adam gaçakçylygyna we gulçuluga garşy iş alyp barýan topar hemde Türkmenistanyň alternativ habarlary proýekti Berdimuhammedowyň New Yorka etjek üstümizdäki saparynyň dowamyny protest çäresini gurnamagy meýilleşdirýär. Topar meýilleşdirilýän nägilelik çäresi barada Facebook sosial ulgamyny bildiriş ýaýratdy. Onuň mazmunyny Türkmenistanyň paýta senagatyny sistematik mejburi zähmetin ulanylmagyna garşy çykyş etmäge çagyrış edilýär. Türkmen resmiýetleri ýurtda mejburi zähmetden peýdalanýanlygyny tasdiklamaýar.